O? Ne halipa? Bir minut otalan jaňat der. Gulaş bolay. Allo. O brat. Aman oyundaşın otur. Meydana gidecek, oraya geçecek mi? Gidecek menem ýaklaýdym. Oglanlar salam alayk. Waalaikum näme? Günaýdynmy? Awalay. Mena eşigim çalışmadım ay. Meydana gidecek bolsak diýip. Çalsan da normal işin buramay. Ýörüň ýöräliň gaýaglanlar. Olay onsuzam kän garaşdyk gör bolay. Ey bratkam, balaňam ýagmay. Gidýän ýerimde meýdanam bolsa eşe garabada gidem doktos. Kim çiz getdirjek bolsaňam görüp şunu. Men saňa taksi pulum berýin. Ödüň taksida baray dos. Yo brat. Sağ ol yo. Para ýernedim. Hey görürdüm. Men aýdýanym dogry däm oglanlar. Doğru aýdýam dost näme? Taksida barar da. Bolýa ýöräliň. Ich jogge ja da oturuyorum in the Pradam. Union, garajewle. Marim gönle. Bana deyim Pablo, şunu deyin bardadım. Ich jogge ja da oturuyorum in the Pradam. Marim gönle. Yanya, senya, son gönle. Son kolda. Dönme beter konu yağdayım. Şu an yağdayım. Gulla, folya, üstünde gulla. Ya dedim gulla. Bağışlan. Sizin telefonunuzu kaçıp duraydı yani. Men kide. He, wi sağ olun men keken. Yüzüne seyredeň. Telefon size soğuk. Canıda garaşan. Bolýa. O mana häzir jaňydyr. Soň biz ýolda aýlanar. Men oňa türk kinodaky söýüşýänden gurrunlaryny aýtyp beren. Soň ony kafeye çagyrar. Soň men oň elinden tutjak bolar. Ol tanan bolar. Soň menem tanır. Oy billäýmesin ýür çal. Kim ol? Näme üçin gidlen ýaga? Ağam. Oh! Canğa garaş oturna sen. Can etmedin ha. Ağam? Uy. A telefon getir can etmeyecek adam ha. Ýür çal. Ay. Bir elinden kalmasan ay. Ay onun telefonu gerek ama.